şu Türkmen sahrada olan mesela bu durda hundan kabul edilok bu deyip yazıptır. Bu Türkmen sahrada durda holla adam eka adam bolsun. Men açık aýdyň. Türkmen sahrada ulamalar men kabul edemek, ola da men kabul edenek kardeş. Men ona hakkında bahar gurum yok. Yani durda honyan ahum bolsun. İýiň açyk gurum berip bolsun. Menen bilemek da. Men Hanefi mezhep. Men Hanefi mezhepligim berýän gurulmada Hanefi mezhepden berýän. Halany men kabul etdi, etmedi, on halany. Men millet kabul etdi jokap beren adam da özme dogry. Her kim halany ýolda gider. Ýöne men bir kef aýtýan. Şo bir kefi başga hunyny eşitmeýän gyndyr. Men şunu aýtýan aga, men berýän gurulum şi. YouTube'da men gurulum bar, Telegram'da bar, Instagram'da bar, TikTok'a indigelli, WhatsApp'ta da bar, aparatda da bar, elem jahanna bar. Men berýän gurulumlama kulak atym, men şunu aýtýan. Kulak atym, olan kada kulak atym. Odan oturdan doga edin ya Rabbi Allah. Allah'ım bey diye, Allah'ım bey diye. Meni hakka hidayet et deyip doga edin. Şu kefi başka onu eşmeyen gıyındır. Onun yanına barsam, onun yanına barama ha diye. Onun yanına barsam, onun yanına barama ha. Adamdan ürkü diyerler. Yok can. Bilin bilyen adamız şey. Kabul etseniz, inelekem yol. Kabul etmeseniz de halelekem yol. Onun çödayden yaşayı çakoyan o de. Siz doga edin yani. Ya Rabbi Allah bir de kara sağdan diye. Her kim burada diye ya Rabbi Allah diye. Yani men hakkı hidayet et. Doğru yol talip sonra. Hudaý Teala yalvarsak, giýje dişinde bolar. Günün huşunda bolar Hudaý Teala hetmi sana doğru yol kökeder diye. Hava şeyle.